Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün ses vereyim. Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 22-nji iýulyň 2022-nji ýylyň 22-nji iýuly hepdäňem any güni. Men size şu gün Türkmenistanyň we Istanbuldan ýene habarlar boýunça maglumatlar berjek. Gelin Türkmenistandan başlaýyn. Ine bir günlükde Türkiýanyň İçeri İşler Ministrliginden Türkmenistan'ın Hukukçuluk Geňeşiniň sekretarına ultimatum berildi. Şol ultimatumda Türk hökümeti şeyle aýdýar. Siz gaty şart ýagdaýda Türkiýede Türkiýanyň aeroportuna adatdan daşary ýagdaý dören soň şol türkmenler bir zat edämesin ýa-da türkmenleri sroşna gaty şart ýagdaýda Türkmenistana iýermeli. İçhanyň ýolbaşyna Türkmen halkynyň aladatny etmegini talap edildi we Türkmen halkyna bu ýaly wyjdansyz hökümet seridenini belläp geçirildi şu ultimatumda. Türkiýe hökümeti Türkmenistanyň Hukuk Geňeşiniň sekretarına duýduruş bildirdi. Egerde çalt çözmeseňiz şu meseleni onda biz çözmeli boldy. Türkiýadaky, Ankaradaky ýani Türkmenistanyň ilçhanatyna hat berildi, oňa da duýduruş berildi. Gatşat ýagdaýda bu ýaly wyjdansyz öz halkyňyza seretmek we öz halkynyň nägeliklerini çözmän, öz halkyny şu ýaly agyr ýagdaýa salmagy derhäw durulmaly, halka kömek etmeli diýip ýani duýduruş berildi. Ine şu datlary görüp ýani şu datlary görüp ine Serdar Berdimuhammedow ben bir minut men başlaýyn. Başlam. Men ýolda bolansoň kyn bolýar. Ine şol maglumatlar gelen soň Serdar Berdimuhammedow Gazakstandan gelen wadyna ýani derhäw Hukuk Geňeşiniň gizlin ýagdaýda çağırdy, gaçalt ýagdaýda we şol ýerde biz Türkiýanyň İçeri İşler Ministrine hökmen meseleni çözer diýip derhäw jogap beriň diýip ýani şeýle buyruklar berdi. Ve ine Türkiýadaky, Ankaradaky biziň ilçhanamyzyň ýolbaşçysy işläp bilen ok diýip ýani muňu tankid etdi. Men Serdar Berdimuhammedowa düşünjek bolýan. Ol siz işläp bilen ok. Ol siz ata ol ikiniz watan düşmanlary, halk düşmanlary, watan dönükleri biziň halkymyzy salman. Şu ýaly agyr ýagdaýa bir näçe ýyldan bäri salan soň şu meseleler döredi. O Ankaradaky ilçhanyň ýolbaşçy samolet beren ok. O siz beren ok, ruhsat beren ok. Türkmen halkyny öýüne çağıran maşgalaryň ýanyna gelmäli. Şoň üçin sizde güne, öz güneňiz başga atyp, her wagt ýani 30 ýyldan bäri siz hökümetdäki işleýän adamlary gorkuzyp, basyp gelýäňiz. Hemme zat güne özüňizde. Ine biziň halkymyz şoňa düşünüp, inni kimde güne bar, oňa tapawut ýok, halk öňe çykyp öz ýoluny öz açýar. Vatandaşlar, men bir zat duýdurjak bolýan size, şu aeroportda duran vatandaşlar, hiç zatdan gorkma. Siz kanun bozaňyz ok. Siz konsulluğa baryp, pasolstwa baryp, aeroporta baryp, derhäw ýolları açyň biz öýe gaýtjak diýip talap edeniňizde kassirleri, ýani Türkmen Howa ýolunyň kassirlerini, polisiýany ýa-da konsulluň adamlaryny urmasaňyz, siz hiç kanun bozaňyz ok. Hakyňyz bar. 2,5 ýyldan bäri kösenip çağlaryny görmäne hakyňyz bar. Oňa ni Serdar Berdimuhammedow, ni Gurbanly Berdimuhammedow siz saklamany haky ýok. Gaýtyp şu düzgünler bozup ýani samoletler ýapyp halkyny içine salman, ine şo zatlar etmäne hiç bir haky ýokdur. Şoň üçin nägeliklerinizi görkezene kanun esasyny görkezmeli. Ýani kanun bolmaly. Aeroportdaky polisleri, kassirlere we konsullugy urmaly, gürleşmeli. Ýani araňyzda bir gowguluş bilýän, mesele çöp bilýän adam tapyp, şoňa dertlerini alyp ýanyna durup, şol adam size derek siziň adamyzdan gepleşikler geçirmeli. Polisler bilen we kassirler bilen we konsullar bilen. Video düşürün, surata düşürün, hemme ýerde paýlan. Türkmenistanyň İçeri İşler Ministriniň, Türkmenistanyň hukuk goýan gurumlarynyň hemmesinden habar geldi. Begenýärler şu ýalda konsert bolsaňyz ýollarym açylar, Gurbanly Serdaram ýok bolup giderler. Biz azatdymyz ýeter diýip
inni hukuk goýan gurumlar degen. Ananyň Gurbanuly hukuk goýan gurumlar inanman Russiýa Lavrowy jaň edip maňa goşun ýeberin. Meni we oglumy halk öldürjek bolýar protestler edip. Ine demokratik opozisiýa protest geçirýär. Bizi ýa goşun ýeberip bizi goraň näme diýsen biz etjek diýip watan satdylar. Lavrowan biz hökman goşun ýeberer gerek bolsa diýip boýnadylar Russiýa. Ine şurýa iki sany halk düşmany, watan düşmanlar, watan dönükleri öz watany satyp Russiýa ýykylyp, Russiýadan goşun daşarypdan getirip öz halkyny gyrjak bolýar. Inanyň daşdan ýag gelip bizi gyrjak bolsa, ine özüniň iki sany watan düşmanlary, halkyň düşmanlary, watan dönükleri bize garşy goşunar getirip bizi ýa-ni öldürjek, gyrjak bolýar. Ondan maňa şu meniň sorumy jogap berin. Şular milli lidermi ýa milli watan dönüklermi? Şol iki adam Türkmenistanyň bütün taryhyna iň ýerenip gelýän adamlar. Näçindigini siz özüňiz düşünýärdiňiz. Men size düşündirmän her çakşymda aýyp geçýän, ine şol adamlar Türkmenistany dol çukura satyp adamlary halkynyň köp bölegini gatar ýagdaýa goýýarlar. Bizde halka karşı bir 10-15 adam var. Raşid Meredov tutsaq etmeli, Serdar Berdimuhamedov tutsaq etmeli, Gurbanuly Berdimuhamedov tutsaq etmeli, Jadan Hram tutsaq etmeli we bir näçe ýegenlerini, dogun gardaşlaryny, ýa-ni çürükler tutsaq etmeli boldy. Hemme zat düzelip gidýär galany. Galanlar bilen biz düşünüşip bilýär. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, ýol açylmaly bolsa, ýol açjak bolsaňyz, da kança durmaly, öýe gaýtmam. Saklarlar, akiderler, dokumentin düzük bolsa 3-4 saat saklar, düşündirip goýbererler. Esas kanun bolup birini urup, itelep, gyýyryp durma. Talap edin. İkinci soru, eger dokumentin düzükde bolsa sen hem akseri onu sen bar öýe gaýtjak. Sana departlar göre alyp giderler. Sen gün aýt, meni günü derli Türkmenistanyň akydym diýip aýdym. Ine dünküde bir reýs geldi, o ýerde de delegasiýa gelýärmiş diýip, öz dogun gardaşlaryny iý berip, şo reýs iýden gaýtmak, giýje 23:30-da gaýtmaly, dün giýje gaýtmady. Şu gün 2-de gaýtmaly, olum gaýtmady. Haçan gaýdagynyň habarymyz ýok, ine şo reýs gaýtmaly. Ine şo reýse 1000-dan 2000 dollara şerli adamlardan pul alyp konsullar, ýa-ni iý berip otyr adamlar. Bize Agry ýagdaýda öýe gaýtjak bolup, bu haramzadalar bizim üstümizde pul ýasap, şol pursatdan peýdalanyp, şol pul ýasap Raşid Meredov geçirýär. Men pasport mafiýasynyň ýolbaşçysy, syýasy we ykdysady moşennik Raşid Meredov bilýär. Siz Berdimuhamedow bilen bir hatarda oturursyňyz. Rossiýa ýykylsaňyzam ýeriň aşagyny tap getirersiz. Putin'im yıkılıp otyr. Yerin aşağını tap getirersiz. Şuraya halkymyzy, gyryp halkymyzy pasport biznes edip, ýollar açman, Gurbanuly bilen Serdara bir topar ýalan sözler aýdyp, öz mafiya biznesini ýürütmän o halka garşy düşmançylyk etdiňiz bolýar. Ine şu zatlary, ine men videolarym YouTube'da galar, şu materialy boýunça işler gozulup, seyredilip, sülçülü işlerler. Men öňüne aýdýan Raşid Meredow, sizin hemme edýän pohlaňyz ýürütilişden komisiýa bağlanıp sizi ömürlük türmäge basar. Men ömürlük diýip aýdýanym, ýa-ni kanun esasyna ulu ýyllar arasynda çykmasyn diýip. Egerde Gurbanuly bilen Serdar batmasa halk masýasy. Görürsiňiz. Halk basyp bilmese de baryp öldük gaýdar halk dedi. Biz halka görkezýär. Kim günäkär? Şu meselede Serdar Berdimuhamedow Gurbanuly atogulkysi syýasy moşennikler we ykdysady moşennikler we pasport generaly, pasport mafiýasynyň ýolbaşçysy, pasport mafiýasyny we ýollar mafiýasyny öňe goýan adam Raşid Meredow. Ine hormatly watandaşlar, şol adamlar Türkmenistanyň halkyny edip, maşgalary bolup, Türkmen halky öýüne baryp bilmedi ýaly, içindäkiler daşyna çykyp bilmedi ýaly edýän oýunlary ine Raşid Meredow, syýasy moşennik, ykdysady moşennik we ata ogul ikisi Serdar bilen Gurbanuly syýasy moşennikler. Şunu bilip goýun.
Indi indiki habar halkyň duşmany Gurbanguly mecliste Howpsuzlyk Geňeşiniň ministrlaryna 1 awgustdan karantine geçmeli ýollar açylmaly. Ine bize koronavirus bar diýip, ýani 1 awgustdan ýollar ýapýar. Şoň üçin men aeroportda duran adamlara diýen, da kansa durun ýollar açylýar. Sebäbi ene Gyrgyzstanyň gelenine 1-nji toru trapdan düşmäke ayagy ýöne köze batan ýaly ylgap Howpsuzlyk Geňeşiňiň biz hökümet Türkiýe jogap berdi. Sizin çykyşlaryňyz Türkmen hökümetine basyş etbilmez. Ýöne sizin çykyşlaryňyz, aeroportda duruşuňyz Türk hökümetini alada getirýär. Sebäbi adatdan daşary ýagdaý görýär. Uruýal halkara aeroportda bir näçe günläp adamlar zabastovka eden o. Günü haýsy ýurdun adamlar bolsa şu ýurda başlar edip ultimatumy meselen çözürler. Ýene bir zat ýollar boýunça aýdatym gelýär. Türkmenistandan ine öňküreçlerde baran adamlar günü prokuratura hemme aýdýarlar. Biz gelmek üçin 1000-den 2000 dolara pul berdik. Şu mesele hiç kim ünsönemez. Diýmek şu zatdyr. Ýokurdan buyruk boýunça gelýär, ýokurdan planlaşdyryp gelýär şu adamlardan öýüne gaýtmak üçin her kimden 1000-den 2000 dolara pul almak, para almak. Bu döwletde bu paraxor häkimetiň adamlary. Bizim Gülýal döwletimizi, bizim Arasça döwletimizi basyp alyp, şu ýerde vertikal uğurda paraxor gurmany gurup, ministrlary, kabinet ministrleri ve onun aşağıki adamları Serdar we Gurbanguly doğru paraxorluk salyp Türkmenistan korrupsiýa gördü. Türkmenistan eger hakykata terse korrupsiýada iň öňde dünýäde gelýän döwlet. Şonuň üçin ine adamlar şu zatda düzelmez. Biz turup düzeltmesek hiç wagt düzelmýär. Indiki Türkmenistan'dan habarlar şu olukki Türkmenistan'daki adamlar, Türkmenistan'ın daşındaki adamlar, kötün maşgullar birleşmeyen adamları, çağacıklarını görmeyen adamların aladat neden ok bulur. Adamlar getirtmen, şu TV vaylıkla uğurlap, şu adamları daşında saklap, işek yalı ulanıp, ulu yalı ulanıp, şunun pullarını Türkmen halkını yaşatmak için saklap durur. Şu da hatlar bir koyun. Şunun için sizin köp daşında bulunuz hiç zat çözemez. Siz yaşörde bul bol işlep ürkütmeli. Betbakçılığa düşüp. Ve Türkmenistan'daki adamlar zalojunu sakla, şular sizin pulunuzu öz kardeşleriniz gider yani. Serdar ve Gurbanguly Türkmenistan sosyal problemlerini çözmez. Size çözdürüp öğüler olsa 80% Türkmenistan'ın TV vaylıklarını satıp şu pulları öz hataını koyup uğurlap yatıyorlar. Şunun için Türkmenistan düzelmez. Hiç vaktan düzelmez. Vatan dönükleri, halkın düşmanları, Ataoğlu'si, Gurbanguly bilen Serdar, kabinet ministrinin yolbaşçılığına şeyle diye. Häzir hukuk koruyan gurumlaryň yolbaşçylaryny we işgärlerini ýygnaly, şolara ine 37 ýyla başlap, jaý, medal, premiýa berjek size. Ine şeýdip gowy işlem, halka gysyn, halka basyş edin, hiç kim kellesini altynmasyn, mundan beter gysyn diýip dawa berip başladylar. Öz aralaryna şunu ýaldat diýerler. Ay biz söz bereli şunu ýaly ederiz diýip erti bir sanatna kwartiraçyk medal berip şoň bilen Allah öňkärli hemme zat öňkär bolar diýip gülüşýärler. Indi onu şonu aýdym, dawa berin tamam. Ýene de şol adamyň ýanyna şonu aýdyp gülüşýärler. Indi hukuk koruyan organlar Serdar bilen Gurbanguly maşennikler golunam anyk. Şonuň üçin bular Rossiýa ýykylýar. Öz hukuk koruyan terrorist gurumlary indi bular goramak. Şol gorap bilmez. Halkyň güýçlenip bar ýa, halk galyp bar ýa. Indi şol goramaz diýip, indi şolardan gorkup Rossiýa ýykylşylar.
halkymyz hukuk goraýan gurumalarynyň indi soraýarlar. Häzir halkymyz tursa siz halkyň tarapyna geçecekmi diýip polislara, MHM işgärlerine, prokuratura, harwurlyklaryna ýolbaşçylaryny sorap başladylar. Olar maýda eger halk galsa bizem goşuljak, bizem bizar boldyk şolardan diýip olar maýdýarlar. Türkmenistan'ın daşyndaky watandaşlarymyz eger hakykatdan hem öýde bolmak isleýän bolsa, ýolları açmak isleýän bolsa, edil häzir kızgın wagty. Aeroporda barmaly, şu ýerde duran adamlar goýulmaly we haklaryny talap etmeli, näherliklerini bildirmeli. Türkmen hökümeti bize kömek etmedi. Ýöne Türk hökümeti şu zatlary görüp, ýa-ni şu betbaççylykyň öňüni aljak bolup Türkmenistany baş edip ýollar açdylar. Her kim öz bolýan ýurdunyň konsullugyna, pasolsiýasyna baryp öýe gaýtjak we näherliklerini bildirmeli. Men öýe gaýtjak, ýollar açyk bil satynma, men öýe gaýtjak. Samolyot diýerin, beýleki diýerin, näçip Serdar we Gurban Berdimuhammedow doğru arnaşlaryny kofe içmeyene Frankfurt'a iwerýärler, Dubay'a iwerýärler. Gaýdyşyn olar Türkiýeden reis nime adamlar gaýdýar. Bular ýa-ni İrandan samolyot urudanlar Türkmenistandan Türkiýe adamlar taşlap boş samolyot gidip olar gaýdýar. Näçip şu zatlar bolýar, näçip bizim halkymyz üçin hakyky halkyň puluna alan samolyotlar, halkyň puluna işläp hyzmat edýän aviakompaniýanyň ýolbaşçylary we içindäki işgärler bizim pulumuza şu Gurban Gulam Serdarym aýlyk alyp işläp ýören adamlar halka hyzmat etmän gaýtyp tersine halka gyzyp bütün döwletler allap maşynçylyk edip getdiler. Şonu biz hökümet suratda öz näherliklerimizi aýdanmaga biz talap etmeli. Biz öýe aýtjak, siz bilip tapyň, ýa-ni samolyot diýerin sizin problemaňyz. Konsullugy we pasportsa şonu talap edin. Olurum biza. Olumum hemmesi 100% maşynlikde arasında şu Türkdäkiler o ýerde eýem Türkmenistanyň içinde MHM terroristlaryň gepleşigi, Raşid Meredowlaryň gepleşigi bir schema ýörýär. Ine şu ýerde şol pul ýatýar. Ine ýene bir maglumat, pasport mafiýasynyň ýolbaşçysy. Kezzap, siyasi kezzap, iqtisat kezzap, maşennik Raşid Meredow konsullar gowy işleýär, ine halka garşy gowy görüşýär, halkdan öňe çykanlary basyş edip ine görüşýärler diýip Serdar Berdimuhammedowa premiýa bermeli, baýraklar bermeli, gutlular bermeli diýip karar çykartdy. Müferim. Konsullar pasport çalşanok, konsullar gülüşenok adamlaryny hormat goýanok, pul alýar, zat alýar. Bu bolsa şol adamlardan pul alyp Serdar Berdimuhammedow bir bölegini berip şoňa karar çykardýar. Şolary ýa-ni halka basyş edýän, halka hyzmat etmeýän adamlary silaglamak. Müferim. Men şoň üçin edýän, hökümet ýok. Barda, polny. Bu döwletde, bu men näme atlandyrmam bilemokmy? Bular öz karhanasy ham däl, özleri hem dolandyryp bilemok. Öz karhanasy bolsa onam ýykdylar. Şu bir zat Türkmenistanda işläp duran zat bolsa ýykdylar şunu. Çürük tohum. Çürütdiler şunu. Türkmenistanyň ýa-ni dolandyryş administrativ sistemasy işlemeli. İşlemok. Aşağıdan ýa-ni ziyatlardan ýokarlar, habarlar ýok. Aşağıdan ýöne pul berip ýatýarlar, ýokarlaryň gözüni ýumyp ýatýarlar. Nämeden ziyat galýar, nämen watan satyp alýarlar ýa adama satyp alýarlar, satyn edip alýarlar, nämeden alýarlar, şolara bilen pul berip alýar. Ine şu ýaly döwlet kuruldy. Indiki täzelik, ýa-ni Serdar Kırgızstana baranna şu ýerde muňa jurnalistler çykýar. Şu jurnalistler sorag beremedin diýip, jurnalistler muny garaşyp sorag beremedin diýip Raşid Meredow bilen onun ahranasy Serdaryň hökümeti basyş edip şonu çekip alıp ogurlap kaçtılar. Olum kaçıp gitti. Bu guruluşu bilen, gurulýan bilen, mo sorag bersen ahyrına şermenle. Ne gurulap bilýär, ne çykyş et bilýär, ne jogap berip bilýär. Şoň üçin bu hakykatdan şu dom problem ýolbaşçy bolan saýlanmaly adam Türkmenistanyň prezidenti boldy. O Marwer aýatynda anekdot bardyr. Ay bizim ovamızda bir va killesi ýok bolan başlyk bolup. Ine şu ýaly hakyky anekdot
durmuş bizim hakiki durmuşa geldi. Durmuşumda. Şoň üçin men hukuk goraýan gurumlaryň ýolbaşçylaryna ýüzlenýär we aşagdaky ofisiýerlere ýüzlenýär. Häzir siz Türkmenistanyň halky bilen iksan kezzap we onuň ýanyna syýasy maşynliklaryň arasynda siz dursunuz. MHM terroristleri, polis zombiler ve prokuratura işgalleri har boluplar. Siz eger halkyň tarapyndan gaçyp gyra aýrsaňyz, biz meseleni özümiz gülýan çözýär. Siziň hem çağlaňyz, siziň hem durmuşyňyz, siziň hem ýagdaýyňyz gülýan bolar. Hakyky Türkmenistan ýaşamaly ýoluna gelýär-de üsüp gider. Şoň üçin siz hem oýlanyň. Şu zatlar sizde gerek. Şu paralyp erti basylarsyňyz. Basylanyna jaýlaryndan kowularsyňyz. Jaýlaryndan kowulanmazda maşgalaňyz köçüle galar. Pikir etmem. Serdar Berdimuhammedow ýa Gurbanuly Berdimuhammedow sizi gorar. Bul oda isleýän adam atjak. Şuňa da diýmeler bolýar. Şu ýaly bir nälajadyň özüni oňurulmaýan bir süpükler. Şu ýaly ýolbaşy bolsa, onda bizim bolýar. Bizim şol ýagdaýda bolýar. Şoň üçin sizem organ işler, sizem halamalar, sizem ýigrenerler. Öz awraňyzy, ofisier zwanyaňyzy, öz ýanky hünärmentlerini, polis bolsun, MHM bolsun, gorunluk ministrlik bolsun, harwuluk bolsun, öz hünärmentlerini ýokary galdyrjak bolsaňyz, bir demokratiýa geçmese, sizi halk ýigrenip bir derece barar bolan siziň bilen guşup başlar. Siz öňde dursunuz. Ine protestler bolanlar ýa-ni köşke barjak bolsa, ine öňüne dura, biz hökümet uratda sizden görüşmeli bolýar. Ine şoň üçin biz siz bilen görüşür, ýitki bolar sizde de bizde de, ýöne ol kezzaplar gaçyp gider. Ýene de siz bilen biz köseneriz. Şoň üçin biz iki tarapam agyr bolup goşulyp şul güýü şu meseleni çözmeli. Näçe çart çözsek, şonça gowy. Bizim wagtyny aýtjak gel. Häzir taýýarlyk görüp eýýäm, ine Lavrow hojam edip Russiýadan goşun haýyş edýär. Ülkelerin öz halkyna garşy başga bir bizim düşman döwletimizden goşun soýar. Siz oraya prezident gördüňizmi? Ýok. Oraya milli lider gördüňizmi? Ýok. Oraya arkada gördüňizmi? Hawa, ine şol adam şol. Özüne Gurbanuly maşynlik diýip ýören we onuň ogly Iqsat Kezzap maşynlik Serdar Berdimuhammedow. Ine şu iksan maşynlikler öz halkyna garşy şeýle görüşýär. Öňe MHM terroristleri, polisleri we beýleki harwuluklary halka garşy türen bolsa, indi şolan güýçleri ýetmeýän soň daşyndan güýçleri getirýär. Türkmen halky, Türkmen halkynyň ýolbaşçylary hiç wagt daşyndan güýçleri getirip öz halkyny gyranmaýarlar. Ine şu taryhy hemme agyr ýagdaýlarym alyp görsek, şular kezzapçylyk boýunça, düýnüklik boýunça we halka garşy düşmanlyk boýunça hemme derejede geçipdiler. Ne şondan ýa şol adamlar biz çalşmasak, bizim başga ýolumuz ýok. Doğru düşünün. Vatandaşlar, men janyň keypini aýdamok, janyň size düşündirýän şu zatları. Öňümüz gatyranky. Bular bizi bir tama alyp süýede çykyp goýardylar. Bizden bular gulum däl, bizden bir ilatam däl. Bizi iççide gören oklar. Ine mesele suw edin. Ine ýakyna ýigrenler gülüşüp ýör. Bular deputatlara, ýa-ni mejlisiň wekillerine ýa-ni nimäni kanunlary itler boýunça kararlar kabul etdirdiler. Şular ýa-ni Türkmenistanyň karar çykardýarlar. Ýa-ni itleri gollamaly, itlere köşkle bolmaly, itleriň ýa-ni ýagdaýlaryny gowulaşdyrmaly diýip karar çykardýarlar. Eýem deputatlar olur aýýarlar. Bize üstümüzden halk gülüp biz bir tomoşa bolun. Bizim alajymyz ýok, biz ederiz. Diýişimlerimiz gyzyp, ýöne bulun ömrü az galdy diýip aýýarlar. Bulun şuna inananok. Şunun bütün dünýäde gülkünç bolanyny boyun alýarlar. Hemme beýdeki kollegalar, parlamentler, hemme dünýäde mysal hökmüne getirýär. O Türkmenistanyň parlamenti ýa bolar, Türkmenistan ýa bolar. Egerde biz ýa-ni prezident mundan bolşundan meter hormat goýsak, ýa onuň ýa-ni haklary güýçlendirsek, biz Türkmenistan ýaly gullar bolar parlament. Ine
Şu zatlar eşitip bizim deputatlarımız yani meclisin vekilleri inni towa etmekten aňyryp üstümizden halk gülüp ýör. Diýişimizi gysyp biz bu işi etmeli. İtler boýunça da ýa-ni atlar boýunça da kararlar çykartdylar häzir. Ünsörüm halkymyz ölüpdi. Daşyndan getirilen ok Türkmenistanyň içinde koronavirus bar, içinde halkymyz ölüpdi. Bu zatlar ünsörmen itler boýunça ýa-ni kararlar çykarýarlar. Näme inni itin ruhu mertebesi Türkmen adamyň ruhundan mertebesinden şolýar ýokurmy? Bizim itler goýar. Ýöne adamlar ölüp durka. İtleri ölüp duran ama adamlar ölüp ýa-ni ýitip gidip otyr bir tan halk. Ýok bolup gidip otyr. Şoňa zeretmen bular hormatda arkada, gahrman arkada. Sizin gahrmanyňyz daşar ýurtdan goşunlary getirip Türkmen halkyny gyrjak goýar. Sizin milli lideriniz, sizin gahrmanyňyz. Ol ýallak Gözel Şaguliýewa, ol beýleki Burkola ýal. Ine şolaram Türkmenistanyň ýa-ni başlam. Türkmenistanyň watan düşmanlary, watan dönükleri, Serdar we Gurbanguly, Raşid Meredow şolaryň bir hatyryna otururlar. Men size aýdýan şonu. Häzirki çykyşlaryň sülçüler üçin ýa-ni start bolýar. Başlanýyş cinayet işini açmak üçin ýa-ni maglumatlar bolýar. Şular komissiýany alyp baranna ýa-ni derňe geçip sizem edil şolardan adyan ýyllar kesiler. Ine ýallykçylar ýene oraya bilýän. Gözel Şaguliýewa, Akyş Saparow, ol beýleki gyý satyp ýören, reket edip, reketirso edip gyýlar satyp ýören kabinet ministri, $10,000-$5,000 satyp ýören bir giýjelik aýal o Burkoly. Size daýýan, siz türmäge gidýäňiz. Siz basılıp gidip aňyrda dursun. Bir aýlap telewizorda öň Türkmen halkynyň mertebesini gaçyryp bolýar. Inni biz prezidentleriň we ýallaklaryň mertebesini bir aýlap bütün dünýä görkezdik. Ine şuraya ýallaklar we haramzadalar Türkmen halkynyň bir aýlap telewizoryň önüne her gün dürli aglap başyma sorulur. Siz kanun bozdunuz. Siz şu rejimi, faşist rejimi ýaly öňe östürip, bütün dünýäde sizin ýa-ni düýünlüğüňiz bilen şol ýanlandy. Şonu unutma. Inni Türkmenistanyň guruluşy boýunça aýtjak bolýan, guruluş boýunça bir topar maglumatlar geldi. Türk firmasynyň ýolbaşçylary şeýle diýär. Men Türkmen halkyna ýüzlenýän, şol biziň her gurup ýören elit jaýlarymyzy satyn almaň. Biz boýun alýar, biz şolary gurýar. Şol ýerde sement ýetenok. Şol ýerde obýekte ýen sementden ýarty ýolla satylýar. Onu derme wet bolanok, üstüne batyşlary iş ýapýarlar. Armatur wagtyny beren oklar. Armatur berýän armaturyň hili gatyp es. Käwagt şu plasmasiýaly armatur döwüp ýatyr. Şoň üçin biz jaýlar gurulmada aýdýar. Biz jogapkärçilik alýar. Bir materiallar mümkinçilik almana berin bir dogry materiallar bolmasa yer titrese 5 an bolsa da şular yerden tekilip gidýär. Ol diýmek Gurbanguly bilen Serdar şeýle bir sistema döretdiler. Inni bizi jaýlamak üçin şu jaýlar gurup içine giren soň 5 an bolup dur ýylda bir kere. Tekilden gider bizim adamlarymyz ine öňünden aýdýan ölüp bilýärler. Şuda hatda durup komissiýa döredip hemme obyektler barlap test edip ýa-ni şonu ýa almaly ýa döwmeli. Bir zaý döweniň 100-120 adamy halat etdiňi bolýar. Koy jaý döwülsün, oý täzeden urulsun. Hökümetiň puly köp mama, milliardlap soýarlar. Ýöne jaý gurulmaly, hili ýokarlyk bolmaly. Türk'ün ýolbaşçylary ýa Türk firmalaryň bu jaýlar setmeň, olaryň daş konfet ýöne içi hiç berkidilenler. Men özüm guruluşçy bolsam aýdýan size. Ine her etajda seismopolis edýär. Bir seismik ýa-ni zonada ýerleşýär. Men ýalňyşmasam ýa 3-nji ýa 7-nji zona. Şu zonada ýür ýitirilişlerinden ýa-ni jelbetonly poýslar bolýar. Onu her etajda 2-3 poýs edip gitmeli ýokary. Uzatlar etmen bular armaturany ekonom edip, onun hil pet bolan plasmasiýaly döwüp duran betona ýertiren döwülýär. İçine armaturun plasmasiýaly döwülse, ona jaý gidýär. Şu zatlara ünsüren hormatly vatandaşlar. Ine Türk ýolbaşçylary gönaýdýar.
ine 12 milyonluk obyekt bolsa, 12 milyon dolarlyk. Şoň 1 milyon dolary göni gurbanlygyň hasabyna geçirmeli. Bir Türk firmalary. Tenderda şo jaý uçak bolsak, öňünden biz geçirmeli. Soň 2,5 milyon dolary biz tender uçak bolsak, kabinet ministr, gödekçilik ýa-da ýolbaşçylaryna hemmetine paýlamaly. Eýem 3,5 milyon dolar gitdi. Ünsün. Entek tender utmakan 30% zäftä gitdi. Para golga. Galan 70%'na bular jaý gurunna da ýene şöýden bulardan basışlar edip gysyp alýarlar. Soňunda da tölügün tölejek bolsaň ýene de 30% getirýärler. Ýa şoň üçin hakyky jaýyň bahasy ýa-ni harajatlar 20-25% galany 5 gerek 4 gerek ulundurulan baha. Men şondan ýa Türkmenistanyň 20 milyard giýijiň ýarty ogurlanýar diýip aýdýar. Ine 12 milyard, 11 milyard ine ýa ogurly durursaň eýýäm gelýär. Şu pullary aýlyklar berip bolýar. Şu pullary bir topar obyektler, ýa-ni sosial obyektler, medpuat jaýlar, ogurlarda, şäherlerde we etraplarda, ýa-ni konsert jaýlar, mektepler, bir topar adamlara, ýa-ni sosial taýdan pet adamlara jaýlar, kwartira bolýar. Udatlar etmän, bular ýa-ni Aşgabatdan atkritka, ahyldan atkritka ýatajak bolup, yıkılacak jaýlar, 5 wada çydamajak jaýlar gurup, adamlar eýýäm geljekde gatşalt ýagdaýda helakçylyga sebäp bolýarlar diýerler. Men düşünemok şular kim? Bizim garşymyzda bir çüýük tohum galyp zahmat edip bizim garşymyzda görüşen bir tohummy? Ýa şular hakykatdan edýän işlerini düşünmek, düşünmeýän bir a harpyna şermenden nälaç edeýin bir tohumlar. Men şonu düşünemok. Niç kendisi aýlanmak şulatdyr. Bu uly bir jogapkärçilik, onda da prezident bolup şoň birinji jogapkärçilik diňe şoň üçin bir jaý ýykyldy, şoň jogapkärçilige çağırma. O ministriň işidir o. Ýa ol hemmede korrupsiýa ösüp, diňe korrupsiýa işleýän bolsa, öýde hil ýok. Diňe pul bersen geçkilýär. Jaý ýa-ni bir topar zatlar ýetmese pul bersen geçkilýär. Ýegenler näme diýär? Yani kaçanı Türk ýolbaşçylar şeýle diýenne kabinet ministrlary adamlar ýygyndary, material berýän ýygyndary beýleki barýan adamlar diýär. Siziň işiniz bolmasyn hili bilen. Siz jaý gurun gidin. Türkler diýär, oňa biz gurun gidin. Eýersi ýuridik tarapyndan hökümet çarşyda biziň ýakamyzdan tutup bizi suwda çykyrlar. Türkiýede bolady, Amerikada bolady. Biziň firmamyz ýapyp ýolbaşçylaryň türme salarlar diýär. Biz gurduk şu jaýy. Yok, kelleňi dağıtma, siz jaý gurun, bize pullar berin, gidin. Kim kelde galdyrsa biz imsim özümüz ederdik. Ünsürüm. Bunun kellesi işleyen kaşlatlar. O näle adam 100-120 adam her jaýda ölse, bir ýetdirse, bir 10-20 jaý ýykylsa, kim onu jogap berjek? Kimin agzyny sen imsim etjek? O maşgala aglap, o maşgalada ýa-ni bir maşgala bolup ürküsler. Doğunan garnaşlar näme jogap berjekdir? Doly Türkmenistan ýatky dotýar. Doly ýa-ni iplenip ýatyrlyk dotýar. Şoň üçin men ýa bir näçe çalşlar hökümet ýok. Hökümet Türkmenistan dolandyrýan ýok. Hökümet işlenok. Biz gatşalt ýagdaýda hökümeti elimize almaly. Saýlawlar geçirdik, bir ýolbaşçy saýlamaly. Jogapkärçilik alyp biljek. Türkmenistany öňe tutup biljek. Halkymyza öz bilimler berip, ýa-ni halkymyza azatlyklar berip, halkymyza mümkinçilikler berip, halkymyzy baýdyrýan bir ýolbaşçy berip. Şoň üçin açyk saýlawlar geçirmeli. Şunu aýryp derrew häkimeti alyp, ýa-ni kanun esatyna, konstitusiýa esatyna şular tutsak edip, häkimeti alyp, alan şol wagtlaryň hökümet saýlawlar geçirdi, biz Türkmenistan täze ýol sanmaly. Biz agyr ýagdaýda. Bu zatlar hiç wagt düzelmeýär. Men size aýdyn, hiç wagt diktator özü gidenok. Bir ölse derrew şoň ýanky ikinji çykýar. Egerde Serdar Berdimuhammedow başak bilmeýän bolsa pikir etmän, ine ikisi öldü gitdi. Derrew üçünji diktator çykýar. Başga bir tohumdan biri çykdy. Yani paragolar dolanır içinde. Raşid Meriyev ortalara Türkmenistan satıp ýörer. Gün jaňa diýen goşunlar gelýär, Raşid Meriyev prezident bolýar.
Ter diktatura. Dine halk bilen çalışıp, yani hökümeti paraxorluk tutturup, biz saylavlar ıglan edip, biz saylamalı, ınındar adam koymalı. Başka yol yoktur. Hiç var diktatura öğrenden o. Hökman suratda ya halk turpikliya, yıkya, ya da şol devam ediyor. Onun iki tane yol var. Serdim daş diyorum öyle. Gruziyada halk turpikti, Armenistan'da halk turpikti, Rossiyada halk turmadı, gidip dur, Belarus'da halk durdu, yıkıp bilmedi, gidip dur diktatura, Özbekistan'da hem yerde. Diktatura özü yok olup giden o. Yine bulursa yine beylik sayılır, o olur. Siz niye hemen vurunuz yani? O diktatura, onun maksadı halkı edip, aşaklap, kellet kalmadı yani. Hop döremez yani. Ve pulları uğurlamak. Yine şu diktatura. Bunu maşenlikler, banditler. Türkmen halkı bilen devleti bilen işler yok. Yine şu real adaylar olup geçer Türkmenistan'da. Yine var haber var Türkmenistan'ın meclisinde deputatların üstünden Gurbanulyň tohumu gülýärler. Yine şol içinaççılık barada aýtdym men. Ondan başga bular öz kararlaryny çykarýarlar, gizli zatları ve öz ýa behwitleri üçin işleýärler. Indi öňe Türkmenistan'ın yani dolandırıyan iksan maşinin garnaşları polisin üstüne vurdular, öldürdüler. Polisler bolup ya. MHM'nin agörüne gıyryalın kaçık diýerler. Harwulluk hemme gulukları bular yani döwletiň hukuk goryan guluklaryny edip öldürüp gorkudyp indi bular döwletiň karar çykarýan organdan gorkudyp karar çykarýarlar. Ünsürüm. Vatandaşlar biz niye var? Bu devlet mi bu näme mi? Devlet diýem atlandyryp bolany. Gurbangular tirýagyp hatta meclisiň we milli geňeşiň ýygylaplaryna gelen. Bir gelende diňe ýollar ýakyn diýip gyýyk gitdi boldy. Halkallaň propaganda edin, hemme zat gülýäli asmanyň parahy. Başga argument ýok. Hemme zat gülýäli asmanyň parahy. Gülýän zat ýok, doğrudan asmanyň parahy. Başga bunun argumentlary ýok. Halk üçin 16 ýylda edilen zat ýok. Men her wagt Niyazowa söýýärdim. Niyazow ýani bunu ýaly biýhepçilik, biýdüzgünçilik Daşy işler ministrine ýa-da başga bir ministrine etdiren okdy. Şuraşyt nereden edişýär, pasport biznes, ýol biznesini gurmak, konsullar pul alıp, Raşid Meredow ýaly adyny baýak giden okdy. Derhal tutup alyp basýardy. Ýöne bular ne daşyny oňup bilýär, ne Türkmenistany oňup bilýär, ne Türkmenistanyň çägine bolýan zatlar kontrol edip bilýär, ne döwleti kontrol edip bilýär. Ne ýalaç edeýin tormadylar. Men başgaça diýip bilemok bunu. Indi su problemasy boýunça aýtsam, ýany ýakyna siz bilişiňiz ýaly bular Türkmenistan prezidenti Özbekistana bardy. O ýerde çykyşa serdim, şu ýerdäki çykyşa gurulýan bilen o maskara. Bütün dünýäde maskara boldy. O çykyşy bütün dünýä görkezler de ýene Türkmenistan üstüne gurulýar. Ine men ýarlaklara ýa-da çepekçiler. Nüfürüm, Türkmenistan biz maskara edip, şolar ofisial ýagdaýda çykyş edip, ýani özüni oňup bilmän, gurulýap bilmän, maskara bolup jurnalistlaryň kaçyp ýören adamlar ýani maskara edýär Türkmenistan. Türkmenistan döwleti meňden bar. Hiç Gurbanuly Berdimuhammedow interwýu bereni gördiňizmi? Ol soňky ýeren orta adam oňa pul berip ırza edip şol interwýuny geçirdiler. Onda da gurulýan zatlar samsyk bir prezident aňyrda dursun. Dom problemiň ýolu boşlugyny gurulacak zatdy ýa-ni. Şu ýaly ukypsy ahyrpyna şermenle dine öz behwidi üçin işleýän ve giýjüni trek basyp ýören adam Türkmenistan ýolbaşçy bolanda Türkmenistan psihbanitsa diýär. Türme we psihbanitsa. Şonuň üçin ýene bir gerek ýatladyň. Şul adamlar bizi dine maskara etmek bilen. Hemme Türkmenler şol maskara bolanda pikir etmän bular maskara bolýar. Özüne Türkmen ýa Türkmen pasportyny götürip ýören adam maskara bolýar. Haçan da futbolda bir döwletiň futbol komandasy utanna
her bir awry, yani çempion bolandan her bir yani şu çempion awry her bir adama yani değişmiyor. Haçan da devlet yolu oluştu. Bütün dünyada maskara olanlar. Onda şu maskaraçılığı Türkmenistan'ın her bir adama değiştidir. Bu международный siyaset arenası diye. Halkara siyaset arenası diye. Sen futbol oyunu, sen yani diskur et, yani geple jurnalistlerin tapağı yok. Şu yazatlar biz geplem var, biz futbol oynandık, biz yine bolup geçen zatları düşünürüyor. Eğer maskara bolup geçen yani maskaraçılıkları biz öz halkımıza yeteriyoruz ya onların informasyonu bilýärler. Yine beýlekler bilýärler maskaraçılığı. Şoň üçin biz maskara edemiz. Biz Türkmenistan düýetip, Türkmenistan beýlek döwletlerden güýçli, akylly, öňüdüji we tehnologiýalary tapıcı döwlet bolýar. Şondan da ýa-ni ýüregimiz bilen ýapşa Türkmenistan düýetçi bol. Indi ýene de ýa-ni näme gereli? Suw meselesine. Näzerden Özbekistanyň edende Türkmenistan daýhanlarynyň esas problemi suw meselesini çözmekdi. O hakda gurulma ýoksa onu ýa özbek ministri bilen çözüşmek üçin akly gerek, düşünmek gerek, tema boýunça gurulmak gerek. Ular akly ýerde bolurdy. İkinci, şöyle baranda indi bular derýany arassalamaly, ýa-ni zem snaryadlary, derýany arassalan zem snaryadlary satyn alman täzelerini öňküleri awallaşdyryň da remont edip şol ulanyň diýär. Ular 30 ýyldan bäri ulanyp gelýär, Sowet ýykylanyň bäri. Suw ministrliginde, ýa-ni Balkan, Leva, Mari welaýatlaryna suw ministrliginde işleýän adamlar aýdýar. Biz bejerip zat galmady bundan. Bize täze zem snaryadlar gerek, bize täze ýa-ni arsalyjy ýa-ni enjamlar gerek diýse, ýok öňküler edin. Çakýewiň bundan peýdalanyp, ýa-ni kontrakty bolşakka zapçatlar 1 näçe millióndan. Öňkü ýaly, ýa-ni ýadymyzda bolsa Daşowda zawod guruljak boldy. Şo zawodda Çakýew traktor zawodyny gurman, şol zawoda ýa-ni pullary berdirip hökümete şo pullary oglap gitdi. Indi bular täze bir Özbegistan bilen bile näme edip awtoulag zawodyny uljak bolýar. Ýene Çakýew hedil edip ýa-ni kararlar çykardyp, şo ýerden ýa-ni valutany ýürütilişdirip berdirip şo pullary oglap. O zawodum gurulmaz. Yani Daşowdyň traktoryň zawody gurulmaz ýaly. Gurulmadyk ýaly. Şoň üçin bular diňe pul oglamak bilen. Esas maksat rejimni ýykylýanyny hemmeler bilýär. Men şondan ýa häzir çalşynýar Türkmenistan. Indi pat zanawes ýa teatrda zanawes ýapylmaka hemmesi oglak galmaly. Ýa iňer etdiler. O paxta meýdanyna paxta türünden soň iňer edýärler. İstenen adam istenik maňy sürgülýär. Şurada otlar birdat galanyňy ýer ýalmalar. Ine Türkmenistandan iňer etdiler. Studentlaryň ýagdaýy gaty erbet. Studentler aç, suwsuz, pulsuz Rossiýada gelip ýökerler. Bu näme diýen gurbanlyk? Lütfen. Rossiýa kömek diýip produkty, un, sahar, et, guş hemme zatlar urup berýär. Özüň ýa-ni Türkmenistanyň çağlary, Türkmenistanyň studentler ölüp duka, aç ölüp duka. Konsolun üstünün hemme registrasy bar. Kim niýede dilini ular kömek etmän, valutasyny geçirmän. Başga bir bize ýa-ni garnaş bolmadyk millede ýa produkty berýär. Men urs millede garşy däl urs millede. Ýöne urs millede dolandyrýan banditlara Kreml'a işleyenlerine karşı. Şimdi şu yanda attır bulup geçiyor. Yan yakınına yadınızda olsa kurbanlık oldu. Şimdi kurbanlık atolukisi. Siyasi ve iqtisad başlayıntı. Bunlar ne mi diye? Adamlar aylık vermendiler. Hem büdjet idaradaki adamın aylıklarını son ettiler. Şular kurbanlıkta pul alıp kurbanlık edip adamlar üyüşüp biyrek-bireklerini guruluşup bolup geçen zatlarının pikirini alışıp, bilirişip, nägeliklerini bildiremediler. Sebebi, 15 tane mesela için kurbanlık edilýän bolsa bir ogada häzir 5 edilýär. Adamın pul bolmadan bunu üyüşüp, zıňyşyp, yani kurbanlar edýär. Şuraya ince zatlarda da şol kontrol edýär.
Näçip bu zatlarda şu ýaly basışlar edip türkmen halkyna garşy görüşmeli. Haçanla reýsleri açyp öz halkyna bir jest edip, kömek edip, Rossiýadaky ýa başga ýerdaky studentlara bir kömek edip, ýollar açyp, olu öýe getirip, dogan gardaşyny gördürip bir kim dil galyny bolsa, kim ýa ýogalyny bolsa, olara mümkinçilikler berip, ýa dogan gardaşynyň daşyna çykmaly. Bizim daýhanlarymyza kömek etmän, daşyna bizim ölüp duran adamlarymyza kömek etmän gaýtyp näil basyş edip bolarka diýip şol urda işleýär. Men şoňa geň berýän. Bunun kellesi işleýänkä şu zatlar bul ýa-ni jenaýat işler. Halka kömek etmeli işleri bolsa jogapkärlik anyň işleri. Hökümetiň Türkmenistanyň türkmen halkynyň öňüne alyn borçlanmalaryny etmän hakyky jenaýat işleri edýärler. Özden atol iki kezda. Ne şu ýaly. Men watandaşlarymyza haýyş edýän Türkmenistanyň bir dürünçlük bardy. Türkmenistanyň daşynyň içinde video çykaryp berseňiz, olaryň suratlaryny we şu maglumatlar berseňiz ýa YouTube'a çykarsaňyz gaty bolady. Sebäbi şonu eden soň ýa kezzaplyk, paraxorlyk adalýar. Ine sebäbi Türkiýe aeroportuna adamlar video çykyp TikTok goýdy. Derrew ýa-ni Türk İçeri İşler Ministriniň ýolbaşçysy ultimatum goýdy Türkmenistana. Ya halkyny sen ırza et nägeliklerini, ya akit bular ýaly wyjdansız adam öz halkyna seretmek bolum diýip ultimatum goýýar. Başga döwlet bizim haklarymyzy gorap türkmen bandit hökümine ultimatum goýýar. Ünsürüm. Ondan soň sen şulary näme diýjek? Arkadagy ýa-ni arkadagy serdar, arkada milli lider ya vatan dönükleri, vatan düşmanı, halk düşmanları diýär. Mene halk düşmanları diýjek şolar. Başga söz ýok. Ine Putin Irana baryp Türkmenistanyň ýa-ni Iranyň arasyndaky algy-bergini regulowka etdi we şo ýerden şo pullardan Iranyň paýlaşa ýalytdy. Men muny näme düşündirýän? Şu ýaly siýasatdan nol jurnalistiň öňüne gürläp bilmeýän, press konferensiýa berip bilmeýän, ýa-ni syýasy ýa-ni gurumlarda, sammitlarda ýa-da prezidentiniň Kyrgyzstana duşunda öz pikirini aýdyp bilmeýän, Türkmenistanyň bähwidini beýleklerini ýa-ni gorap bilmeýän, siýasatda dolu nol adam ine öz algy bergisinden Putiniň arkasyny çözürip arkasyndan ýartyny Putin ugrady. Bu şu bir ýerde uturup bolýan bolsa uturup gelýär. Bir ýerde ýykylmaly zat bolsa ýykylyp gelýär. İki sany gumly. Gumly diýmegem şulara bar, gaty bir uly bir awtoritet diýmek. Öň Türkmenistanda ýaşanmada gumly diýerdik ýa-ni görgüli mektepde okap bilmeýän, bilim alyp bilmedik, görgüli türkmen grajdanlar giýjeli mallaryna seredip suwsuz öz hojalyklaryny saklap gelýän adamlar gumly diýip ýa-ni şutky diýerler-de. Şu ýaly şäherde ýaşap, kabinet ministriniň orunmasary bar. Niýazyň elini uşak görän bir kezzap, giýjeli triyek çeken kezzap, gitar aýdyp ýa-ni rally düzüp, rally maşinalaryny bejerip bilýän. Rallyda termometr alyp kış wagtlary temperaturany ölçýän ıssysy barmy ýokmy diýip ölçýän bir idiot terwesi Türkmenistanyň hemme bähwidini hem ýerde oturup ýatyr. Idiotdan onuň beýdeki idiota görgüli o ýa-ni mezbur ýagdaýda prigovorit edilip prezident belli. Onuň görgüli näme etjegini polny nol. Ine Türkmenistanyň ýaly. Ine şu maglumatlary men okamda Türkmenistanyň adamlaryň guruluşyna saçyna agylyk gitmege anlada dursun. Pikir edýän bular niye aýtýarlar ýokdy? Bular Türkmenistanyň başlan, bular Türkmenistanyň başga döwletler Türkmenistan şeýle bir gowşuk ederler, başga döwletler basyp almadan. Leva çydaman Özbekistany der, Daşol çydaman Özbekistany der, Mara çydaman öz başlap ýurt bolar. Balkan Orsiýada ýa Gazakstany der çydaman. Bu bir düzgünçlikdir. Ahalam Iranyň nimene ýaşar tiýatlar. Boldy. Türkmenistan döwlet gurmak, yer tapmak dünýäde iň bir
çylşymy mesele. Mümkinler. Senin İsrail näçilen bäri ýer üçin görüşüp gelýär. Her bir kvadratny metrini, kilometrini görüş bilen alyp gelýär. Biz olara görüş bilmezmi Türkmen halky. Biz elimizde zat gidirmeler. Şol iki sanadan diňe Türkmen halkyny ýiteno, ýyhano. Bular Türkmen döwleti topragyny ýitirerler. Baryan ýygnaklaryna Türkmenistan bähwidini gorma aňyrda dursun. Imzim oturup gaýýan. Hiç zat netije gelmän, hiç siyasatyn etbilmän. Raşid Meredowam hiç zat etbilmän gaýtyp bulary, ýanky Poğazalya ýerki Russiýanyň üstünden şol basmalar. Raşid Meredow Russiýanyň agenti. Men şoň üçin bu Türkmen halkyna garşy görüşýär. Jadan Hramow ýaly. Şeýle ol başgaça diýip bolanok, o nähili Türkmen halkyny agyr ýagdaýa saldy pasport meselesinde. Ýol meselesinde näin agyr ýagdaýa saldy. Ol ölçünip bilgileşen edilýär. Şeýle şol agyr ýagdaýa salýan işgärlerini, konsullugyny ýygnap spiskaklaryny edip serdarlar bol çekdirýär şolara biz orden bermeli, medal bermeli. Şolar halkymyzy basyş edip gelýärler, şolar sizi gorak gelýärler diýip Allah agyr ýagdaýa döredýär. Şoňa İksan Atogluň akly ýetmedik ýa akly galdy bularda tirek-tirekçek. Şuraya alayım. Şoň üçin İstanbul'a bolup geçen wakalar boýunça öýe gaýtjak bolan goşuma. Siz dakan saýtmeli. Kanun bolmaly, öz haklaryny goramaly. Şoň üçin men sizden haýyş edýän, biz haklarymyzy diň İstanbul aeroportunda hemme ýerde gorap öwrenmeli. Türkmenistan içinde daşynna İstanbul aeroportuna hemme ýerde, hemme dünýä adamlar bilmedi biz haklarymyzy diýär. Onu Türkmenistan hökümeti kömek etmez, şu döwletler kömek eder. Şeýdip biz haklarymyzy basyp ellerinden almaly. Badit hökümetden. Hormatly vatandaşlar, men bir soň gaýtjak bardyma, çykyşymyň soňuna serim. Atagul iksan maşennik, siyasi, iqtisadi maşennik, Türkmen halkyna garşy görüşýän watan dönükleri, Gurbanow bilen Serdar Berdimuhamedowlar ýa-ni watan dönük Raşid Meredow, Jadan Hramow üçürüp Türkmen halkyna garşy görüş alyp barýarlar. Emheme teröriste garşy, polis zomba garşy, hemmämize garşy. Emheme teröristler intek düşünen okşulatdylar. Polis zombalar intek düşünen okşulatdylar. Aklı bolsa düşünürler. Egerde gözlerine doğular ýanky şekli ýitenne, şu akly ýerler de düşünürler. Şu edip gidýär, şu geljegi ýanky ýitikip otýar. Öýler öz eli bilen öz geljegini ýanky ýumrup ýere salyp gidip otýarlar. Düşünürler. Ýöne men diýjek bolýarlar, lütfen. Türkmeniň mertebesini, ruhuny ýykdy. Adatlaryny elinden aldy. Garypçylyga saldy. Türkmeniň ahlak taýdan derjetini şeýle bir ýitirdi bolýan. Ýallak bolmak, baý bolup, ýanky awra ýaşamak diýmek Türkmenistanda. Türkmenistanda ağlamak norma geldi. Türkmenistanda çynyny aýtmak, kanun boýunça ýaşamak Türkmenistanyň bandit hökümeti tarapyndan ýygarlanýar. Ünsürüm. Türkmenistanyň hemme tebigat baýlyklaryny ogrulap, bir san tohum baýap Türkmen halkyny etdi. Türkmen halky içinden inni çykçyk bolsa da şol azatlygam ýok. Daşyna çykyp bolýa bizar bolmuş Türkmenistanyň merke anyň ýerleri bir meni azat goýun, men azat dogulum, bir azatlykda ýaşap, bir aýlanmak, bir maşgalam iplenip çykçyk bolsa da olam mümkinçilik ýok. Türme ýasadylar Türkmenistanyň. Türkmenistan döwletiniň ykdysat sistemasyny ýykdylar, sosial sistemasyny ýykdylar, siýasatyny ýykdylar. Türkmenistanyň bilim, goranmak, medisina hemme sistemalary ýykdylar. Şu ýykylyp bolýan zat bolsa, şunu ýykdylar şu. Men size bir soru berjek bolýar. Şul watan düşmanlary, watan dönükleri, Türkmen bähwidini, watan bähwidini, ýurt bähwidini jogapkärçilikli ýolbaşy bolup Ruslara ýa Türkiýe ýa-da Hytaýa satanna biz alady eden o.
Bizi bular hiç wagtam aladylar. Bular itin kararlaryny çykarar. İtin aladat neder ýöne bizi iççide bolmaz. Wagtymyz geldi. Men ine emhime şaýdýan. Sen emhime terroristi kelläň aýla pullaryny alyp haram pullaryny öýüňe getirip şo pullara çağını ýanky bakyp üstürüp ýeti şo çağın türmede ýaşar. Pullaryň gidiler. Sen hükman narkoman bolar, ýüreginden tutar, kellesinden tutar, ýaşy ýanky ömrü az bolar, ölebilir. Ya banita düşüp apendisini derene ýerine ketip goýarlar, ölebilir. Biz hemme ýerde ýanky derejemiz gaçýar. Bizim adam derejemiz gaçýar. Haçana çyn bunu çydamaly. Biz näme etdik şu çürük tohuma? Bunu ýa dereje biz sanarýar. Hiç sanydym ýok, bizde günah ýok. Bizde bir günah. Biz tertibimizi, terbiyemiziň ýokardygyny şular ulanyp bizim hökümeti hormat goýanymyz bular ulanyp bizi gorkadyp şuňa getirdiler. Şonuň üçin bizim geljemiz dine bizim elimizdedir. Men siziň hemmeňizi öz nägeliklerini bildirmäni, öz haklaryňyzy almany çagyrýar. Biz adatda çykmaly. Biz täze durmuş kurmaly. Emhime terroristler, polis zombiler seýdiýän täze durmuş kurulmada sizin alýan paralaryňyz sizi hökümet ofisialny töler. Sizin awraňyzy alar. Halkyň içine hormat goýarlar. Baran ýerinizde toýlarda, sadakalarda öňe oturdurlar. Hormat goýarlar. Sebäbi siz hukuky gorarsyňyz. Siz adamlaryň awraly, parahat durmuşyny gorarsyňyz. Siz bolmasaňyz parahatlyk bolmaz. Siz bolmasaňyz ýa-da döwlet bolmaz. Şonuň üçin sizin gymmatly hünäriňizi şular gymmat etdiler. Şunu düşünün. Men sizi halkyň tarapyna geçmeňizi haýyş edýär. Hormatly watandaşlar, şunu bilen men gepleşip oturýan. Sizin hemmeňize birinji bilen jan talyp adatlyk we adalatlyk arzu edýär. İstanbul köşeşmeler, goşmalar, ýollar açmaly. Biz hemme tarapdan basışlar edip ýollar açmaly. Ýöne kanun esasında. Sağ olun. Tamam.